عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر خربت خيبر إن إنا إذا نزلنا طلعت ساحة قوم فساء صباح المنذرين وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درسگاه کی باشد درو قیل و قال محمد Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýäris ki bir mertebe Durud Şerifi yhlas bilen okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutadayyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 175-lenji dersi beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ünwany Gazweýe Haýbaryň wakyalary barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Perwerdigarymyzyň hökmi bilen Allah subhanahu we taalanyň hökmi bilen sene ýedilenji hijride Muharramul Haram aýynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem takryban 1400 nefer sahabaý kiramlar ki olar musallahdy amma pyýadasy we 200 nefer sawara jümlesi takryban 1600 nefer sahabaý kiramlar bilen Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mantykaý Haýbarga tarap jihad fi sebilillah üçin hereket etdiler. Wagty ki Haýbaryň mantykasyna garyplaberen pillasynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge habar ýetişdi ki, kowmy Haýbar. Kawmy Gassandan kömek diläpdir. Kabileýi Gassan bir ketbeken kowumdy. Gazweý Ahzapda hem 15 müň leşgeriň takryban ýarymyny şular teşkil berýärdi. Bular köp bir jeňju we edermen şahsyýetler tanalýardy. Haýbaryň ýahutlary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden we sahabeýi kiramlaryň hamle-awar bolmaklygyndan gorkup, kawmy Gassandan kömek diläpdiler. We kawmy Gassanyň özi bir ketdeken jemaat-y leşgerini amada edipdi, Haýbaryň merdimine kömek etmeklige. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlaryň mukabalasyna. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge bul wagtyky malum boldy, habar berildi ki Haýbara kömek etmeklik üçin kawmy Gassan köp bir ketdeken leşger jemläpdir diýip. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlarga aýtdylar ki, onda bizler baýat ki, öz neferlerimizi Makamy Raji'a, Raji'a diýen bir mantyka kawmy Gassan bilen mantykaý Haýbaryň ortasynda bir serhetdi. Şo ýere alyp baryp, bizler öz leşgerimizi, öz neferlerimizi jaýba-jaý etsek. Ta ki, kawmy Gassanyň kömek üçin amada eden leşgerleri bular Mantykaý Haýbarga ýetişip bilmeseler ortalarynyň irtibaty katy bolsa. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wagty ki makamy Rajiga ki Haýbar bilen Gassanyň ortasynda bir serhetdi mantykasy şo ýerge baryp Sahabaýy kiramlary jaýguzyn etdiler we haýmalary urdular. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň bu ýere baryp düşmekliginden kawmy Gassanyň özi gaty gorkup, olaryň serdarlary, moýsepitleri öz içinde meşwere etdi ki, Eger bizler Haýbaryň ýahudlaryna, Haýbaryň kowumlaryna eger kömek etsek, bizleriň öz janymyza bular bela boljak eken diýip, gorkup, olaryň özi pes ýene jemlän leşgerlerini tozduryp, öz mantykalarynda amada-baş bolup durdular we ýahudy Haýbarga olar kömek edip bilmediler we öz imdatlaryny ýetişdirip bilmedi. Ana bu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir angizeýi jihad we angizeýi jengisi ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah subhanahu we taala bu rakam danyş u hikmet meýdany jihadda nesip edensi. Bil-ahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Haýbaryň karybyna baryp we Şol mantykada öz haýmalaryny urandan soň, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dua etdiler. We bu dualary taryhyň kitaplarynda mahfuz. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem her bir mantyka baran pillasynda we düşen pillasynda şul duany okaýardylar. Allahumma rabbas samawati we ma adlalna ورب الأرضين وما أقللنا ورب الشياطين وما أضللنا ورب الرياح وما أذرينا فإنا نسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها ونعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر ما فيها أقدموا بسم الله diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ana bul duany okydylar. Hazreti Enes radıyallahu ta'ala anhu rivayet ediyorlar ki bizler makamy Haybarga, mantykaý Haybarga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen gije bardyk diýär. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň adaty şerifelerdi, gije haýsy bir mantykanyň üstüne hemle eden ýokdular. Gije haýsy bir duşmanyň üstüne hüjüm eden ýokdular. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ertir daňatara intizar etdiler diýýär. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlarga aýtdylar, Eger mantykaýy Haýbaryň haýsy bir galasyndan, haýsy bir gyşlagyndan, karýasyndan azanyň sesi çyksa, o ýerge hüjüm etmäň diýdi. Eger ertir namazyň wagtynda azanyň sesi çykmasa, onda bularyň Wakyany kapyrlygy we ertir namazyňyzy okyp, ana ondan soň bularyň üstüne hüjüm ediň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem komanda berdi. Wagtyky ertir daň atdy, sahabaýy kiramlar gulak asdylar, lekin Haýbaryň hiç bir karýasyndan, hiç bir mantykasyndan azanyň sesi gelmedi. Sahabaýy kiram özleri Azan aýdyp, namazy jemaat bilen okyndan soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermany bilen bularyň baryp düşen mantykasynyň awwalin galasy Kalaýy Naim diýerdi, Haýbaryň galalaryndan bir gala. Şul galaga tarap Pygamber sallallahu aleýhi we sellem komandasy bilen sahabaýy kiramlar hüjüm etdiler. Kalaýy Naimga. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlarga komanda berdi. Bular hüjüm etjek wagtlarynda ertir daň atypdy, şol wagtda bir azrak neferler galadan çykyp, galanyň daşarlarynda bularyň ýerleri bardy, jaýlary bardy, mantykalary. Şo ýere işlemeklik üçin pillerini we öz asbab we alaty karlaryny göterip çykdy, şoňaça pygamberlerimiziň barjagyndan amma-ýy merdimiň habary ýokdy. Wagtyky bular gördüler ki, pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sahabalary galanyň işiginde dur. Bular gaty gorkdular we bular gygyryşdylar, Muhammet wal hamis! Muhammet wal hamis! Muhammet gelipdir we Muhammediň leşgerleri gelipdir. Leşgere arabyda hamis diýilýärdi, näme üçiniki bäş taksym bolup barýardy leşgeriň özi. Bäş taksym bolýardy, Mukaddimatul jeýş, Maýmanatul jeýş, Maýsaratul jeýş we Kalbul jeýş we Sakul jeýş. Bäş grupa taksym bolýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramlar her bir mantyka baran tyllasynda we hem şunan başga hem leşgerleriň adaty araplaryň içinde şoldy ki bäş taksym bolup barýardy. Şol jähetden leşgerge hamis diýilýärdi. Bular gygyryşdylar ki Muhammet we onuň leşgerleri gelipdir diýip. Pes bularyň özi gaçyp, gala girdiler we galanyň derwezesini ýapdylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ellerini doga üçin göterdi. Aýtdylar ki, Allahu akbar, haribat Haýbar. Allah Taala hemmeden belend we buzrukdyr. Allah Taalanyň gudraty kamylasy bilen Allah Taala bu leşgeri musulmanlaryň tawassuty bilen Haýbary harap aýlandyrdy, Haýbar harap boldy diýdi. Allahu Ekber diýiň owazy belent. Haribat Haýbar, Haýbar harap boldy, Haýbar halak boldy. Inna iza nazalna sahata kawmin, wagtyky bizler Allahnyň leşgerleri haýsy bir kowmy kafyryň sahasyna, mantykasyna Allahnyň emri bilen hüjüm edip barsak, fesa'a sabahul munzerin, pes Allah Taala tarapdan gorkuzylan adamlar, Allah Taala tarapdan gelen pygamberi we kitaby kabul etmän we ahyreti jähenneme etikat etmän, Allah Taalanyň Beşir we Nezir pygamberini kabul etmedik kowumlaryň akybaty halakat bolmaly, olaryň akybaty tabalyk bolmaly diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ellerini göterdiler we bul kelimatlary aýtdylar we dua etdiler Perwerdigardan fath we nusrat we kamýaplyk diledi. Bilahyra Kalaýy Naýymyň özi munuň özi Tiz pursatda fateh boldy. Sahabaýy kiram we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muny fath etdiler. Mahmud ibn Maslama razyýallahu taala anhu bir sahabasy ki bularynyň özi şol Kalaýy Naim fateh boljak millatynda bular şehit boldy. Bular galanyň aşagyna barypdy. Ýokardan bir amadabaş bolup duran neferiň özi bir Ketleken daşyny. Asyýanyň bir degermen daşyny bularyň üstüne tarap togalady we bularyň üstüne gaçmaklyk bilen Mahmud ibn Mesleme razyýallahu anhu bir sahaba şehit boldy we Haýbaryň bir ketdeken galasy, Galaýy Naim diýerdi, bul gala fetih boldy, subhanallah diýip owazy belent. We soň ikilenji meşhur galasy, ki bul galanyň özi tamamy galaýy Haýbaryň içinde mazbut, mustahkem, pugta gala tanylýardy. Bul galanyň adyna Galaýy Kamus diýerdi, Galaýy Kamus. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge Allah Taganyň kaza we kadary bilen şol wagtda kellagyny derdi şakyka Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ýetişdi, pygamberlerimizi gaty şakyda tutdy, şakyda merazy ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gaty kelleleri agyrady. Şol jähtden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala öz jaýyna kaýmakam edip, baýragy Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala eline berip, bulary iberip goýberdi. Bular galany muhasyra edip, ertirden agşamaça uruşdylar, amma galanyň işigi açdyrmady. Galanyň ýakynyna barara duşmanlar goýan ýokdy. Her haýsy galanyň Pagtalarynyň ýokarlaryndan olarynyň özi kemin alanty, bagaýry tirbaran etýärdiler, sahabaýy kiramlary galanyň ýanyna barmaklykdan gaýtarýardy. Bil-ahyra, 20 gije-gündizläp Galaýy Kamus muhasyra boldy, Pygamber sallallahu aleýhi wesellem we sahabaýy kiramlaryň tawassuty bilen. Ikilenji mertebede Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem baýragy Hazreti Omar ibn Hattab razyýallahu taala anhuň eline berdi we bular hem ertirden agşamaça mukabele etdiler, amma Kalaýy Kamusyň derwezesini açyp bilmediler. Bil-ahyra sahaba-i kiramlarga gaty gyn oturdy bul kalany feth etmekligiň özi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gije jemleşdiler. Ýa Resulallah, 20 günden bäri, 20 gije-gündizden bäri bul Kalaýy Kamusy bizler muhasyra edýäris we mukabele edýäris, amma bul fetih bolan ýok. Dua etseňiz Allah subhanahu we taala bul kalany bizlerge Feth edip berse, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dua etdiler we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Ertir, inşallahul aziz ertir men baýragy şu rakam bir adamyň eline berjek, ki ol Allah we onuň Resulyny özüne gaty dost görýär diýdi, subhanallah diýip owazy bilen. We ony hem Allah we onuň Resuly gaty ýagşy görýär. Ana şu rakam bir şahsyýetiň bir jowanyň eline ertir baýragy berjek, bahaýr şol şahsyýetiň baýragy eline alyp öňe düşmekligi bilen Kalaýy Kamus fetih bolmaly, kafyrlar şikest diýmeli, sizler kamyýap bolmaly diýip hoş habarlyk berdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Agşam sahaba-i kiramlaryň hemmesi daň atynça uklap bilmän çykdylar ki, ertir baýrak kimiň eline berlerkä? Ertir pygamberlerimiz kime bererkä bu baýragy? Her haýsy bilýärdiler ki, her haýsy umyt we arzuw etýärdiler ki, ertir baýrak bize nesip bolsa we biziň tawassulymyz bilen, biziň gurbanlygymyz bilen Kalaýy Kamus, Haýbaryň bu ketdeken galasy fetih bolsa diýip. Ertir namazdan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna sahabeýi kiramlar üýşdi we her birekleri arzuw etýärdiler ki, baýrak biziň elimize berilse, Pygamberimiz bize kumanda berse, her haýsynyň ýüreklerinde şowky şehadat we şowky gazylyk we Allanyň ýolunda gurban bolmaklygyň şowky şehadaty bularyň kalplarynda bardy. Bil-ahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Sahaba-i kiramlarga aýtdy ki, Ali nirde diýdi, Ali, subhanallah diýip owazy beren. Ali görnen ýokdy mejlisde. Hazreti Ali radıyallahu anhu'a akşam bir gaty gözagry degende, we bularyň gözlerini açyp bilen ýokdular. Şol jähetden bul ertirki mejlise hazır bolup bilmediler. Gözlerinde gaty dert bardy Hazreti Ali radıyallahu anhu'ň. Sahaba-i kiramlar aýtdylar ki, Hazreti Ali Gözi agyrypdyr we olar gözüni açyp bilen ýok, gelip bilmedi. mazreti bar diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, baryň biriňiz baryň dänigim Alynyň elinden tutup meniň ýanyma alyp geliň diýdi. Subhanallah diýip owazy belent. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp geldiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Ali radıyallahu ta'ala öz ýanlarynda oturdy. Öz mübarek agzynyň tüýküliklerini alyp, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın gözüne tüýkedi. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın gözüniň derdi, izasy hatym bolup, gözi öňküdenem görä hem kawy we bina boldy. Subhanallah diýip owazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem baýragy Hazreti Ali radıyallahu anh'ın eline berdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, sen leşgerleriň Islamyň leşgerleriniň baýragy alyp öňüne düşgüniň diýdi. Allah Taala seniň tawassutyň bilen şul galany bizlerge fath edip bermeklige, nusrat we kamýaplyk bermeklige Allah Taala wada etdi diýdi. Amma eý Ali mutawajjih bolganyň diýdi. Sen leşgeriň üstüne serdar bolup, alemberdar bolup baýrak göterip barsaň, awwal bilen şol galanyň ähillerini islama dawat bergin diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Geliň goýuň uruşy, goýuň mukabele etmekligi Huda we Resul bilen, iman getiriň, musulman boluň diýip dawat beriň diýdi. We olary Allah Tagalanyň hukukyndan bahabar etginiň diýdi. Allah Tagalanyň hak hukuklaryny olarga aýdyp berginiň diýdi. Pygamberlerimiz aýtdylar, Eý Ali! Allah'a kasam, Ol Allah'a kasam ki meniň janym onuň kabzasynda, eger bir adam hem seniň dawatyň bilen musulman bolsa, Seniň dawatyň bilen, seniň nesihatyň bilen bir adam musulman bolsa, araby gyzyl düýelerden görä kança az düýe paýda edenden görä munuň ajru sowaby saňa zyýatdyr diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Şol jähetden awwal dawat berginiň diýdi. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu bular baýragy göterip, sahaba-i kiramlaryň şirmertleri bilen, şirjawanlary bilen bularynyň özi gala tarap hereket etdiler. Galanyň ýakynyna barandan soň, Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu bu awazy belent elan etdi. Şu gün Allah Taalanyň ahyry faýsalasy bolmaly. Ýa fethu nusratu kamýaplyk ýa jamy şehadaty noş etmeli diýdi Subhanallah diýip awazy belent. Ha, iman getiriň musulman boluň, eger iman getirmeseňiz, musulman bolmasaňyz, şu gün sizler bilen ahyry faýsala bolmaly diýdi Subhanallah diýip awazy belent. Hazreti Ali radıyallahu anhuň bu awazyny eşidip Bildiler ki, galanyň üstüne gaty hemle boljak. Galanyň üstüne gaty hüjüm boljak. Merhap diýen ketleken pahlawany bardy. Bol Galaýy Hamus we tamamy mantykaýy Haýbaryň hemmesiniň ketleken serdarydy. Bol Serdarlary bilen komandanlary meşwer etdi, Indi eger galadan daşary çykyp merdana war uruşmasak, galanyň içinde bizleriň üstümize hujum edip, galanyň işiklerini döwüp, galanyň üstlerinden aşyk gelasa, bizlere bir gaty bir şerem, bir gaty bir neň we bizler bir jahanda, alemde betnam bolarys diýdi. Bil-ahyra Marhabyň özi aýtdy ki, men bir meýdana çykyp, birnäçe neferlerim bilen bir syýasat edeýin, eger şul syýasatym bilen bulary gaçyryp bilsem, onda bizleriň pişreft we kamýaplygymyz, bolmasa işden sizler hem çykyňlar, ahyry hemläni we ahyry mukabylany bizler hem enjam bereli diýdi. Bil-ahyra Marhab pahlewan galanyň derwezesini açdy birnäçe nefer bilen pes bentlediler galanyň derwezesini. Wabul daşary çykyp bir belent owazdan syýasat etdi ki, munuň okyň şeri taryhyň kitaplarynda mahfuz, bul aýtdy ki, Kad alimat Haýbaru anni merhabun, şaki salahy batlun mujarrabun, Haýbaryň tamamy sagyr-u kebir tanyýar, Haýbaryň jawan-u moýsefir tanyýar, Haýbaryň her ferdi ferdi tanyýar ki, men merhab pahlawan bolýaryn diýdi. Merhab pahlawan bolýaryn diýdi. Şaky Salah. Men mükemmel sarapoş gadamymdan tutup ta kellämeçe hem garyky ahan men, meniňle hiç kim mukabele edip bilmeýär. Batulun, bahadyr u jüratmend pahlewan men, mujarrabu, barha meni meýdany jeňlerde duşmanlar tejribelik gören, meniň mukabylymda hiç kim kamýap bolup bilen däl diýip bu syýasat berdi. Wagty ki, Merhab pahlawanyň bu syýasatyny eşidip, sahabalaryň içinde bir nirde adnasy Hazreti Amir ibn Akwa radiyallahu ta'ala anhu diýerdi. Bularyň özi jaýyndan böküp durup Merhabyň mukabylyna bardy. We bu beren dawasyny aýtdy ki, Kad alimat Haybaru anni amirun, şaki salahi faslun mugamirun. Haýbar bilsin meni hem merhepden kem däl diýdi Subhanallah diýip owazy bilen. Men Muhammediň bir adna terini gulamy bolýaryn. Lekin kufrun mukabylynda, Allah'ın düşmanlarynyň mukabylynda merhep pahlewandan görä özümi kem bilen ýok kuwwatly şujaatda diýdi Subhanallah diýip owazy bilen. Şaky sala, sala bilen bizlerem musalla bolup geldik. Batulun, bizlerem Allah'ın şiirleri, Allah'ın dilirleri, Allah'ın yolunda kurbanlık kan dökecek şahsiyetler, mugamiru ve biz, bizler hem düşmana oyun görkezip ýören adam diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Hazreti Amir ibn Ekwa razyýallahu taala anhu Merhabyň mukabylasyna bul şiri okydylar, merdanewar hüjüm etdiler Merhabyň üstüne. Amma kaza we kader ilahi we hikmet ilahi munuň özi öz işini etýär ki bularyň özi köp zor bilen, şujaat bilen, gaýrat bilen Merhabdan owwal öz waryny, öz gylyjyny urdy Allahu Ekber diýip owaz berdi. Amma Merhab özüni yza tartdy we bularyň gylyjy şunça zor bilen aýlanyp geldi ki, öz aýaklaryna degip, guýruklaryndan öz aýagyny kap etdi. Bularyň özleri öz uran gylyjy aýaklaryna degdi we aýagy kape boldy. Sahaba-i kiramlar çapalaşyp bardylar. Hazreti Amir ibn Akwa radiyallahu anhu göterip gaýtdy. Şol ugra mukabylynda Hazreti Ali radiyallahu anhu fawran amada boldy. Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhu mukabylynda durup, Merhab pahlewanга jogap aýtdy. Anellezî sammatni ummi Haýdara. Anellezî sammatni ummi Haýdara. Kaleýsi gabatin kerihil manzara. O Merhab pahlewan, seni kafirler pahlewan tanýar, lekin biziň mukabylymyzda sen hiç diýdi subhanallah diýip owazy bilen. Bul taryhy wakalardan malum bolýar ki syýasatyň küfre görkezmeli. Syýasatyňy, gaýratyňy, jüratyňy, şujaatyňy, kuwwatyňy, takatyňy küfrüň mukabylasyna, Allanyň dininiň duşmanlarynyň mukabylasyna görkezmeli. Ony musulman byraderiňe istimal etmeli däl, subhanallah diýip owaz berdi. Bu gün serçeşme bolan Musulmanlar, elhamdülillah, biz üstün milletimiz, bulara düşmana Allah'ın fazlı bilen öz gayretini, cüretini, şehametini görkezip, 46 kişileri nasu kufri cihani ki 20 yılla bir memleketi ki iktisat taraftan, sawat taraftan akasmandaki, amma gaýrat-y imani taraftan, jürat-y imani taraftan tamamy alemin musulmanlaryndan görä pişdiki gaýrat-y imanisini görkezip şikest berdi Allahu Ekber diýen bawazy belent. Ha. Tamamy jahany islam milleti afganga aferin aýtýar. Imareti islami we imareti islaminiň şirleri, imareti islaminiň hamilerine moýsefit bolsun, sermaýedar bolsun, jawan bolsun, alym bolsun, awam bolsun, tamamy jahan tahsin we aferin aýtýar ki, bul abar kudretli jahan ki tamamy jahanyň 180 kişweri ki bul Kufruň, bul demokrasiniň tasallutynda kelle göterip bilen ýokdy. Milleti afgana bul gaýraty nirden nesip boldy ki bul kelle göterip muňa zarpy 20 ýylyň içinde şu rakam şikest berdi ki taryhda bir rakam kafiriň o şikest diýip görende subhanallah diýip awazy bilen. Istisnaý Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň zamanasynda, sahaba-i kiramlaryň zamanasynda. Bil ahyra Hazreti Ali radiyallahu anhu munuň mukabylasyna şiir okydy. Ana allazi sammatni ummi Haydara kaleýsi gabatin sarihil manzara. Men ol şahsyýeti ki, enemden tawallit bolan tyllasynda enem maňa Haýdar diýip at goýdy diýip subhanallah diýip awazy bilen. Haýdar ba manaý şir. Haýdar ba manaý şujaatmend u ba gaýrat ba şujaat şire ki arabida. Ana lezi sammatni ummi Haýdara kaleýsi gabatin. Biz ol jeňňeldäki, jeňňeldäki daýaw ýolbars şir şekilliki tamamy doňuzu, tamamy şagalu, tamamy jandarlaryň üstüne galyp gelip, olary penjäniň çeňňeliň aşagynda halak edip ýören jeňňeldäki şir şekilli men diýdi. Subhanallah diýip awaz edip. Anellezî semmetnî ummî Haýdara, keleýsi gabatin kerihil manzara. Bize Allanyň ruby bilen rub berlen, Allanyň syýasaty bilen syýasat berlen, seniň syýasatyňdan bizler gorkmaýarys diýdi Subhanallah diýip awaz berdi. Bil-ahyra mukabele ki Hazreti Ali karramallahu wejehu merhab pahlawan bilen etdi we munuň azjyk wakyasy daraz, Bahaýr inşallah aýanda mejlisde huzurlaryňyzda batefsil beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize Gaýraty imany, jüraty imany we sahabai kiramlaryň himmet we şujaatyny nesip etsin. Öz dinimizden, Kuranymyzdan, imanymyzdan, mezhebimizden, mesjid we medrese ulema we tulabalarymyzdan merdanewar difa etmeklige, wefa etmeklige tawfik we hidaýet nesip etsin. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya.